Azap Ağıncanov, atsız goşgy. Indiler kötemez ülpeti aşkın, sensizlige şimdi taparın madar. Ozulum, gürgülü umytlum tayıqlap yıktım. Olum geçmişinden bir ahmara var. Eden hüccetligim çıktı da çenden, özüm ayıplayan müynüm bar yali. Belki de indi mıdamalık geçinsin menden. Menim sen deyip yugurdim o hıyali. Göğün näme diýse diýer dinleme. Mening duýgularymı okuma hasap. Baribir sensizlik rehimsiz çümýär jigerime. Unudyp bilemok agyrdyr bu tap. Töýgüň ýodasynda görünmän galan, basygyp berçigen ýersiz wepadan nişan ýok. Aldanma salgyma bir pursat oýlun, meni halat etsin ýatlamalardan.